شبهه چهاردهم اشتباه سخنران محترم جمعه آقلا در مورد کتاب براهین القاطعه و همچنین حکم ریش گذاشتن در فقه حنفی را با همدیگر نگاه میکنیم. Ýene bir metlebi ki şu muhterem suhandan muhterem Jüme Akgala öz gürrüňlerinde şony bir ulukan iddia bilen metreh etdi. Bir kitaby unwan etýär be namy Burahinul Katia. Bir kitap kimiňki? Reşid Ahmede Konkohi diýýär. Awala musulman dogan Konkohi-de Reşid Ahmede Gongohi rahmetullahi aleý. Ondan sonra-da şu Burahinul Katia Reşid Ahmede Gongohi rahmetullahi aleýiň kitaby-da däl. Belki bir Halil Ahmede Saharanpuri rahmetullahi aleýiň kitaby. O bu kitaby näme hakynda ýazypdyr, nälekem şo kitaby bir zähmet bilen bir näçdäne bergesini biziň aramyzda ýok kitap. Ulamaýy Belüçistan esaditleri bir zeň urup, şo kitabyň şol bähsi taam meýit gürrüňini bize iber diýip tagaza etdik. Nahaýatam belli boldy ki, hä şi Birilibi pakistanlylar ol bir ynsanlar ýeke şo tada bar biz henefi diýip ýok ýok bedgatlary Aralarynda ýoň edip bar aýlan kesip ýerle. Şolar gelipdirler, kitap beripdirler, taam meýit iýmeli diýip. Hemçenan keşde Sohanrany muhterem akyla menberi jumga münüp, taam meýiti iýmeli, şu delil bilen, şu delil bilen gaty bolýar diýip, şu harama meňzeş bolup duran zady iýmeli diýip sabyt etjek bolýar. Om şonuň arasynda şu bolup kitap beren bolupdyr. Om şuň mukabylynda Halil Ahmed Sampury rahmetullahi aleyh 301 zat sefäň içinde şoň aýtýan keplerine jogap beripdir. Onsoň owaldan şuny bileýli, ki şu kitap Halil Ahmed Sampuri rahmetullahi aleýhi, o hem sahyby Bellil Mechud we şi şerhi ýaňky Akaid Ehl-i Sünnet wal Jemaat Derril Wahhabiýet diýip ýazylan kitabyň-da muallifi. Onsoň Suhanrany muhterem Akgala öz gürrüňlerinde şuny iddia etýär, ki Reşid Ahmed Konkohi Öz şi ýazan kitabynda Burahinul Katia diýilýär. Onda şi taam meýite şirk diýipdir, kofr diýipdir, haram diýipdir. Bu kimlerden? Bu şi ulema Dýubentden diýip şu forum şu tak işaret etýär. Musulman doganym, awala ýaňky özüň eşden gürrüňiň-de. Kitap başga bir adamyňky. Konkohi däl belki Gongohi, o belki belki oňky däl, Halil Ahmed Sanpuri rahmetullahi aleýhi. Ozam şu jozdan men näçe ýyl okyp çykdym. Näçe tarap. Başdan aýak gözläp çykdym. Musulman dogan ştada inälekem muhtelef ýerlerinde taam meýitiň hokmuny aýtýar. Ne şuňa kofr diýýär, ne şuňa şirk diýýär, ne haram diýýär. Belki näme diýýär? Şu diýýär, mekruh tehrim işi taam diýýär. Elbetde hem bir zat bar diýýär ýöne. O-da gürrüň şuň üstüne, eger şi berlip duran zat göz üçin edilse, göz üçin edilse, hä, şonda şu näme bolýar diýýär? Haram bolýar diýýär. Ileriki sada aýdypdyr, taam taam fahrka mutlagan haram diýipdir. Ýani gelip biri taam meýit berýär. Ýa başga bir her bir edilýän işi ki şu gün göz üçin edilse, hemen hadisde gelýär, men salla yurai fakat eşreke. Bir adam namaz okuýar, göz üçin okuýar. Eşreke şirk etdi, şul adam haram iş etdi duran ýaly gaty günäkär. Riýa ýani günah kebire. Her bir işi ki insan riýa bilen etse, şol iş sogaby batyl bolýar. Güýä ki şo namaz okymadyk ýalak. Sogap ýok ýani şol emelde. Otam şu taýdan wede ştada sap sada aýdypdyr taam fahrka. Fahr derekli, fahr üçin edilse şu mutlakan haram hem. Muň haramlygyna gürrüň ýok. Muň hiç kim gürrüň edip bilmeýär. Ýene de Safi Sedi Bisseşinde aýtýar. Or bedati mustakbehe kehtihe. Şindi Allama Sahyby Fethül Kadir näme diýip aýtýar? Şu diýýär, bedati mustakbahat teleke aňrybaş bedgatyň biri şu diýýär. Ol ýa fakr ýa kerna ýa şerm beraderisi kerna isko bi muallif nesaýy mene men kerta he o ýe sab jege haram he diýipdir. Ýani bir iş göz üçin etmeklik şir iş haram diýip aýtýar. Taam meýtiň hokmy näme? Taam meýtiň hokmuny haram diýip aýdanak. Belki taam meýtiň hokmunyň hakynda inälekem sefeýe Sadisinde saf sada getirýär. Pes berhal ye taam mekruh mutlakan diýär. Mutlak şi taamy meýiti ki öle bişirilýär. Şuň diýen mekruhlygyna gürrüň ýok diýär. Ýöne başga bir siri derekli näme bolýar? Şi edilýän iş haram bolýar. Näme üçin bolsa? Göz üçin bolsa. Ve yukrahu ittikadut taam fil yevmil evvel ve thalithe ba'del usbu'da mekruh diýip aýtýar. Pes haram diýmepdir. Kufr hem diýmepdir, şirk hem diýmepdir. Hä, bir işleri bolýar ki, şol iş şu wagt mekruh. Emma şoň gapdalyndan başga bir zat gelse, şo näme etýär? Şony haram aýlandyrýar. O-da näme? Şu taamy meýtige bişirilipdir. Ölä bişirilen taam, özi hokmy näme? Mekruh tährimi. Mekruh tährimi bolup durka, sen şuň gapdalyndan gelip muny göz üçin etseň, hä, şuň hokmuna haram diýilýär musulman dogan. Otaň boldy musulman dogan, şu mekruh tährimi diýenler bar ahy. Hanefi mezhepde bir ulakan gürrüň şu. Hedaýada biz okydyk-da. Hedaýaň gürrüňi. Eşegiň eti Eşegiň eti. Hanefi mezhebiň hedaýasynda, Hedaýa diýen kitabynda ýazylan, mekruh tährimi ýazylgy. Şu ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýa barha barha şuny aýtdym. Ölä zyýafat tutmaly däl, şuparym taam bermeli, sophana, nahar, şam musulman dogan, şu-da mekruh tährimi. Ýagny şuny iýdiň, eşegiň etini iýdiň. Parh ýok şu arada. Gaty şundan göwrän çekmeli. Ondan sonra ýene ýene bir gürrüň bar ýöne. Inälekem Mesail Refet Kasymy Muderrisi Darülülüm Dýubendiň öz Fetawa kitabynda jildi şi sefil silçelinde bir metlebe işaret etýär, musulman doganym, şi kep ajy kep, ajy bola bola-da ýöne şuny düşünmeklik gerek. Şony zendigide piş gelip duran zat. O näme? Bir bolýar taam meýit bermeklik. Bula mekruh tehrimi der hukmy haram, Haramdan bir garş arasy bar, şu gadar şuň hökmi gaty. O gawalky geçen gürrüňlerde eşitdiň-a, Hezreti Omar razyýallahu anhu şi ölä şu form ijtima edip-de taam iýdirmekligi der hökmi näme bilipdir? Nowhahany bilipdir. O şu hadysy Jerir ibn Abdullahyň gürrüňi-da, şoň mebnasyna görä Hanefi mezhepde gelip şu mekruh tährimi diýipdir. Nowhahany küllem bir haram zat dämi? Pes şu taam meýitde şu form gelip-de üýşürip, çaşyryp, sobhana nahar-şam bermeklik, şuňa-da Hanefi mezhebiň ulamalary Mekruh tährimi der hökmi haram diýipdirler. Ýöne bir gürrüň başda soralýar. Burada bermeklik mekruh tährimi. Bir bar indi şuny berenine göz üçin berýär. Halk üçin etýär. Halkyň kefinden gaçyp etýär. Şu näme bolýar musulman dogan? Inelekem şutada bir sorag soraýarlar. Hop, mekruh bermek diýen mekruh tährimi. Emma beren adam göz üçin berýär. Halkyň kefinden gorkup berýär. Muňa näme höküm bermeli? Ordusyny okaýyp bereýin. Başardygym görä terjime edip-de bereýin. Isal-y sevap ka galat karne wale ye kehte he, şu isal-y sevap etmeli-la, şuny galat suratynda etýän adamlar. Isal-y sevabyň dogry tertibi bar, elti garyba beribermeli, dul zenana beribermeli, mesjide beribermeli, hüjrä beribermeli, danş oglanlara beribermeli, öýlenjek ýigide beribermeli, öýde sal çykarylmaýan duranlara beribermeli. Ýöne şuny galat tarygada adamlary üýşürip, çaşyryp, Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly diýip berýän adamlar şeý diýip aýtýarlar, ki eger hem ýe resm isal sewap men nehi kerengi, eger biz suratyny etmesek, adamlary çagyrmasak, aýy, kyrky, ýüzi diýip çagyrmasak, to beraderi naraz hojaýyk. Dogan-gardaşlar näme bolýar? Naraz bolýar diýýär. Kyn görýärler, o, ýürekleri ýarylyp barýar. Onda diýýär, isliýe, Hemiye kerna perda he, şo taýdan biz şuny hetmin etmeli bolýas. Ki dogan-gardaş narahat bolýar. Otam şuňa höküm berýär o-da. Ýe sirf bedeti nehi diýýär. Bu fakat bedgatyň gürrüň däl. Bu fakat mekruh tährimiň gürrüň däl, belki şirk bihe diýýär. Şu şirk bolýar şu diýýär. O näme diýip? Isliýe ki kerne wale Allah ke hatyr nehi kerte. Belki beraderi se itna der he ki isko huda bana raka he diýýär. Bi Hudaý üçin edenak. Hudaý üçin edilmänleri kim üçin etýär? Mahlukdan üçin etýär. Mahlukdan üçin bolan zat näme bolýar? Şu şirki be Huda bolýar diýip. Ye şirk ho gya he. Gaýrullah ko razy karne ke liye kar rahi. Allahdan gaýryny razy etjek bolup etýär. Allahdan gaýry görünjek bolup etýär. Şoňa şirk diýip aýdylýar. Elbetde özi şirk bilen müşrikiň parhy bar. Barha barha aýtdym. Şirkiň meratebi bar, kufruň da meratebi bar. Kufrun dune kufr, zulmun dune zulm. Şirkiň meratebi bar, aňrybaş şirk ynsany küllen dinden, milletden, yslamdan, Kurandan hemme zatdan çykarýar. Aňrybaş kufr ynsany dinden, imandan hemme zatdan çykarýar. Emma nagadar zatlar bärde kufr diýip aýdylýar, emma tarapa kafir diýilmeýär, müşrik diýilmeýär. Edip durany şirk, şoň eden amalyny sogap taýdan bilkul batyl etýär. O-da hadysda gelipdir. Pygamber sallallahu aýtdy, Men salla ýurai. Her kim göz üçin namaz okysa, fakat eşreke. Şirk şu diýýär, et duran iş diýýär. We men tasaddaka ýurai. Her kim göz üçin sadaka berse, fakat eşreke. Şu diýýär, şirk edip otyr diýýär. We men same ýurai. Her kim göz üçin arada tutsa, fakat eşreke. Şirk edip otyr diýýär daş. Pes gözde wagty kebir Hudaý üçin edilmeli zat, namaz Hudaý üçin, arada Hudaý üçin, Sadaka Hudaý üçin berilmeli zady Hudaýdan gaýryny dogan-gardaş razy etjek bolup etseň, ýa kyn görýär diýip kyn gördürmejek bolup göz üçin etseň, şu Allatagalaga şirk getirmekdir şu. Näme hakynda? Allanyň hukmunda, Allanyň itaatynda, Allanyň muhabbetinde. Ine kem wede musulman dogan, barda oky. Aýe siýek, Sure Toba. Biziň kellämize gelenok. Bu näce şirk bolmaly? Şirk diýerler fakat Resulullah'ın hazır nazır bilmek däl. Şirk diýer Allah'dan gaýry ruku secde etmeklik däl fakat. Şirk diýerleri Allah'dan gaýryň hukmuna taby bolmaklyk, şo-da şirk bolýar. Indi galypdyr dinden imandan çykarýarmy ýa çykarmaýarmy ol öz meratybyna görä fark etýär. Indi Allah Teala Kuranda hukm edipdir şuny. Ve la ta'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh. Damak çalynanda at tutulmadyk Allanyň at tutulmadyk haýwanlar bar, bilip durup at tutulmapdyr. Şondan iýmäň diýýär. Ve innehu lefisq. Ve inne şeyatine leyuhuna ila awliyahim liyujadilukum. Şeýtanlar we şeýtanyň yzyna düşüp gelen ynsanlar ki olam Kuranyň täbirinde şeýtan diýip aýdylýar. Şolar siz bilen jedelleşýärler, sizi Allanyň Resulynyň ýolundan ýadyrjak bolýarlar. Ve in ata'tumuhum eger şu mesele-i şeride ki Allah hökm edipdir sen damak çalaňda Bismillah Allahu ekber diýmeli şuňa bilip durup damak çalynanda Allanyň ady tutulmany Bismillah Allahu ekber diýmän çalynsa siz şundan iýseňiz Allah innekum lemuşrikun bidun şek setde siz muşrik diýipdir sahabalara. Allanyň hukmunyň mukabylynda, Kuranyň nas gelip duran zadynyň mukabylynda, Allah tarapdan, Resulullah tarapdan hukm gelipdir. Keşini fakat şeýtmeli, gelip oň hukmunyň mukabylynda, Allanyň hukmunyň mukabylynda, şeriatyň hukmunyň mukabylynda gelip sen bana hem kafirlere tabi bolmaklyk, başga kişilere tabi bolmaklyk, şu näme diýýär Allah Taala? Siz muşrik diýip aýdypdy. Sahabe tefsiri Kabili aýtýar, şirk diýerler diýýär, fakat Allahdan gaýryny diýýär, falan zat etmek däl diýýär. Belki şirk diýýär, Allahdan gelen hokmuna taby bolmakda-da bolýar diýýär. Näme sahabalaryň o-da niýeti dogry. Biziň öz aramyzda iki geplese niýeti dogry ahym. Sahabaň niýeti dogry, fikri dogry. Ha, imany dogry, yhlasy dogry. Fakat sureti zahiri meseläni Allahyň aýdanyna görä etmedigi derekli Allah näme diýipdir? Şirk etdi biziň sahamyz. Şirk diýip aýdypdyr. Onsoň wezeni şu aýany düşüneýli. Aýe siýek, sure Tawbe. Göz üçin ýaşamaklyk. Şu günki türkmen ile görä bolubermelidir diýip, din depelenip gezipýä. Halka görä bolmaly diýip, Halykyň göwnüne degilipýä. Şuňa şirk diýilýä. Ýöne galypdyr din-imandan çykarýamy ýa çykarmaýamy, oň etýän işini gözlemeli. Aýtşyny gözlemeli. Bolup duran ýagdaýyny gözlemeli. Aýat siýek Sure-i Tawbany baryp oky. Men gürrüňi kän uzaltmaýyn. Ittehazû ahbârahum we ruhbânahum arbâben min dûnillâh wel-Mesîhe ibne Meryem we mâ umirû illâ liýa'budû ilâhen wâhidâ lâ ilâhe illâ hu subhânehu ammâ ýüşrikûn. Aýat siýek Sure-i Tawbe. Önce sebeb nüzulunu düşüneýli. Sebeb nüzulunyň hakynda gelýär. Addi bin Hatim radiyallahu anhu Bir sahaba. O awahyr awahyrakda musulman bolupdyr. Beter bir muaddeb insanmyşdyk. Bir gün Pygamber aleyhisselam gapysyndan gelýär. Odam sahabalar doly içerdi. Om gelip-de oturmana ýer tapmaýar. Şo gapyň agzynda oturmaly bolýar. Pygamber aleyhisselam öz hadysynda tabşyrypdyr. Ida atakum kerimu kawmin fe akrimuhu. Bir kowum başlygy gelse sylaň diýipdir. Bu da bir kowumyň başlygy Mesihi başga bir din demişdik. Şo gelip gapyň ýanynda oturdy diýýär. Pygamberimiz muny sylajak bolup, oturan ýerinden çadyr zyňdy diýýär. Addy tut sen şuny. Tutup diýýär, Pygamberimiz aýtdy, şo çadyryň üstünde otur diýdi. O beter muaddep ynsanmyş diýip, çadyr alyp diýip, Pygamberimiz çadyryny kelleň üstüne goýdy diýýär. Ýa Resulallah munuň üstünde oturyp bolmaz diýdi. Şol sahaba Ahyrrakda musulman bolup, Kuran okyp barýar, Kuran okyp barýar, birden şu aýa gelipdir, ýaňky aýa siýek sure Toba, Bi, bu näjire bolýar diýipdir. Allah mesihilere, ýehudilere şuny hitap edipdi, Ittehadu, tutunypdyrlar, tutundylar, nämäni? Ahbarahum, öz ulamalaryny, we ruhbanahum, öz derawiş, keşiş, pap, kyssyslaryny, arbaban min dunillah, Allahdan gaýry Rab tutundylar. Wal-Mesihe ibne Merýem, Mesih piseri Merýemi, Rab tutundylar. We ma umiru, emredilmediler, illa liýa'budu, meger ybadat etsinler. We ma umiru illa liýa'budu ilahen wahid. Ilahi wahide ybadat etsin diýip Allah hökm etdi. Emma bular näme etdi? Ulamalar Rab tutundylar. Derawişlerini, şu zamanyň pirleri diýen ýalak, batyl pirlerini olar öz zamanlarynda Rab tutundylar. O şoňa meňzeş bar ahym, Isa piseri Merýem Rab tutundylar. Om gelipdir, ýa Resulallah diýipdir, Allah bize aýtýan kefi näme? Biz ulamalarymyzy Rab tutanymdak, biz ruhbanlarymyzy, keşiş, pap, kysyslarymyzy, o deýirlerde şo zamanyň pirleri, men şolary, ha, biz Rab tutunamdak. Ýa, ýa Resulallah, Allanyň beýdidigi näme bolýar diýdi. Pygamber düşündirdi diýýär, meger siziň şu ulamalaryňyz, keşiş, pap, kysys, ruhbanlaryňyz. Şo zamanyň lefzine görä şo zamanyň pirleri bolýar. Pirçilik ýok hem şerigata görä gowy zat ki. Şerite muwafyk pirde tutunma bolar. Hökmi näme mustahap. Emma piriň şerigata görä bolmasa, yzyna düşüp ýören ulamanyň hanefi mezhep şerigata we yslama görä bolmasa, sen-de şuň yzyna düşseň bidun tahkyk. Pygamberiň aýdan kebini aýdaýyn-da, meger siziň ulamalaryňyz, ruhbanlaryňyz Allanyň halalyny haram edende, haramyny halal edende, bidun tahkyk şuň yzyna düşmediňizmi? Hawa düşdük, eý bitaatihim lehum. Şolaň diýenini etmediňizmi Allanyň aýdanyna ters? Hawa etdik ýa Resulallah. Şu form boldy. Onda Pygamberimiz Rab tutunmak daşy diýdi. Ulamalar ibadet etmek diýeni şu diýdi diýýär. Rab tutunma diýenleri, elah tutunma diýenleri fakat Allahdan gaýry mar hazyr nazyr bilip dadyňy ýetişýän bilmek däl. Fakat ruku sejde etmeklik däl. Fakat şoňa sygyryp hajat bar bilmeklik däl. Her ýerde her ýerde meň dadymdan ýetişip duran habarly diýmek däl. Muşkilaty meň şol pirler zatlar çözýär diýmek däl. Belki Allanyň hökmüniň mukabylynda başga biriniň hökmüni kabul etseň, şoňa näme diýipdir şerigat? Şirk diýipdir. Indi galypdyr dinden çykarýarmy ýa çykarmaýarmy? Oň etýän işine bagly bolýar. Bolup duran ýagdaýyna seretmeli. Otam şo taýdan görä musulman dogan, wagtyky ulamaýy Dýubendiň kitabynda gelipdir keşi göz üçin edilýän şirk. Göz üçin edilýän zat haram. Taam meýit mutlagan näme? O mekruh tährimi-da. Emma şuň gapdalynda muny göz üçin berseň, şu şirki be huda bolýar, şu amalla bilkul hiç bir günä sogap ýok musulman dogan. Onsoň şu taýdan gerekli ki biz şu öz şerigatymyz bilen amal edeýin. Şohy gürrüň däl-ä. Sen şu birden aýalyň bar. Aýal bize Allaň ady bilen halal bolupdyr. Şu aýal gije-gündiz biziň hyzmatymyzda. Şuň iýjek-içjegini biz getirip berýäs. Hemme zatda biziň boýnumyzda. Şu gelip bizden gaýry bilen boljak bolsa nauzubilla, bizden gaýryny gözlese, bizden başga bir adamyň razyçylygyny gözlese, biz jydaýasmy şuňa? Allanyň gaýraty näzire? O meniň Rabbym Alla, oň gaýraty näzire? Ki aýa şu şuny kabul edibilermi? Ki şol özünden çim hemme zada beren şo. El aýak göz gulak. Sufra ýaz bir çeti o dünýäň o çetine ýetsin. Göz gulak hemme zat oturyp älem jahan hemme hemme zat sanasyn. Alladan beren ýok. Hel min halikin gaýrullah? Alladan başga halyk barmy? Ýerzukukum mines semai wal ard. Asman ýerden size ryzk bersin. Her lähzämiz Allah bilen bolup dur. Şu Allah berip dur, Allah bilen bolup duran zady gelip dogandan çirim etseň. Eneden çirim etseň, atadan çirim etseň, şuňa diýerler şirk. Onsoň şu wagt türkmen ili öz arasynda ile görä bolmaly, musulman dogan, Rab kim bolýar ştada? Halka görä bolubermelidir. Rabbyň kim seň? Rabbyň Allahmy? Allah görä bolmaly. Sen eger Muhammedi boljak bolsaň, pygamberiň şerigatyna görä bolmaly bolar. Innellezine kalu rabbunallah bişek ol adamlar ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Summestakamu ondan soň şoňa gaýym durdular diýýär. Nämesine gaýym durmalyň? Men Rabbym Allah, Rabbym Allah diýende näme muşkilat gelýär? Sen şu obaň bir çetinden gel, adamlar meň Rabbym Allaha, meň Rabbym Allaha. Adam näme höre köşeler, nädip ýaňy aýtmadyň? Biziň-de Rabbymyz Allah-da. Emma Kuran diýýär, Summestakamu şoňa gaýym durdular diýýär. Nämesine gaýym durmaly şoň? Hä, şu Rabbym Allah diýip dogry Rab tutunjak bolsaň, ine Addi bin Hatim aýtýan gürrüň-dä. Şol zamanyň ulamalary, keşişleri, paplary, gyssysleri, ruhbanlary Allanyň hökmüni degişdiripdirler, şerigatyň hökmüni degişdiripdirler. Şo bidun tahkyk şoň yzyna düşüpdirler. Allah Kuranda diýipdir, şu Rab tutunmak şi. Pes her kim her kime görä bolsa, şo şoň Rabby bolýar. Men wagty diýen meň Rabbym Allah, ýagny men Allaha görä bolmaklygy isleýär şi. Yslama görä bolmaklygy isleýär. Wagty men Rabbym Allah diýip dilim bilen Aýdyp dun, emma ile görä bolsam, kim meniň Rabbym bolýar? Jogap bermeli şuňa. Kim meniň Rabbym bolýar? Il meniň Rabbym bolýar. Wagty men Rabbi Allah diýip dilim aýdyp dur, emma halka görä bolmaly diýip şuar berip dun. Kim meniň Rabbym bolýar? Halk meniň Rabbym bolýar. Kuran Allah şony sorapdyr. Eferaeyte men ittehada ilahehu hawa. O gördüňmi diýýär bir adam Allah Taala. Kim ol? Öz hawa we hewesini ilah tutunypdyr, Rab tutunypdyr. Kim o? Hahyşaty nefsanysyna görä ýaşaýan adam. La ilahe illallah dille, Allanyň hökmüne görä bolmaly diýip dille, Rabbi Allah diýip, Allanyň Allah meniň Rabbym diýmeklik dille, emma amala gezek galsa hawa we hewesine görä, ile ile görä, halka görä, aýalyna görä, dogan-gardaşa görä, osam şo taýda musulman dogan gaty biz Alladan gorkmaly. Hakykatynda şu musulmançylyk bir ejipdir ha. Bir Alladan gorky ýok. Ýüreklerden gorky çykygly. Howf ýok Alladan. Allah şu gaýgy ýok, Allah menden razymyka? Rüýa edip gezip ýa gaýgysy ýok. Sakgal pygamberimiziň sünneti daşy. Şu sakgal Allah Taalanyň hukmy şi. Şuny tirip günde günaşa aşgarlaryna guýlupdy, ýene gaýgy ýok. O näme diýip, musulman bilen şuň hukmyny. Fikri bizden haraplapdyrlar. Çün şebet endişeýi kowmi harap, Gaýry halys gerdet bedeste sime nap, Mired ender sineş kalbe selim, Der nigahe u kej aýet mustagim, Pes nuhustin baýeteş tethiri fikr, Bad zan asan şebet ta'miri fikr. Fikri bizden üýtgetipdirler musulman dogan. Wagtyky fikir dogry bolmaýar, Der nigahe u kej aýet mustagim, dogry at dakýar. Sakgalyň hökmi nälekan bolsa Kurany barda oky, aýe sedi hijde, sedi nuzde, sedi bis sure Nisa. Şeýtanyň Allahnyň öňünde durup aýtýan kefi bar. Näme diýýär? Fele yugayyirunna halkallah. Men seň bendeligiňe dessur bererin. Weswese ederin. Näme etsinler? Ýol kökederin diýýär. Näme etsinler? Seni Allahyň ýaradanyny üýtgetsin. Gaşyňy alýarsyň, Sen aýallygon Allanyň ýaradanyny üýtgetmek. Seni musulman dogany keç günde günä sen pygamber sen sakgalyny aşga Allana guýarsyň. Allanyň ýaradanyny üýtgetmek. Men aýdamok tefsirine gelýär şeýle. Eýni zenanaň saçyny syrmaklyk haram dämi? Näme bolmasa bu Hanefi mezhepde fakat Mekgä gidenler o mowsum haçda bir şun ýaljak kesýärler. Galan wagtda kesmeklik haram dämi? Eýnen şu suratynda sakgala-da tyg urmaklyk haram. Bir kişiň kamyl sünnetine mutabyk etjek bolsaň, ine görüňiz, şundan bir tutum bolar, mundan bir tutum bolar, etekden-de bir tutum bolar. Şu pygambaryň suraty şu. Muhammedi bolmaly. Özüň belli etmeli-dä, kime görä sen? Ýazyp goýupdyr ulakan, araýyşga he falan. Baba, araýyşga däl, harapga şo. Pygambaryň Allahnyň düzen suratyny harap edip günde-günaşa aşgalana goýupdyr, adyny goýupdyr araýyşga. Çün sebet endişeýi kowmy harap, fikri üýtgedipdirler bizden. Pygambere görä bolmaklyk bu bir geň zat bolupdyr. Hosrow Perwiz tarapdan iki sany adam adam geldi diýe. O Hosrow Perwiz oturan zalym oturan ýerinde Pygamber namaz bar, ondan bölek-bölek edip Allah lanet etsin şony. Soňra o Ýemeniň öz walileriniň biri şoňa diýip git diýe şu pygamber men diýip bir tutdan getirin şony diýe. O nadan iki adam iberipdir. Pygamberyň üstüne. Oňam gelýärler, aňyrdan gelýär, Pygamber bulary gördi diýýär, ol okan murt bar, sakgal syrygly. Pygamber şu göreni şudur ýüzüne urdy diýýär. Geldi diýýär, kim size şeýt diýip aýtdy? Onda biziň Rabbymyz Hosrow Perwiz şeý diýip aýtdy, ki biz murtlary göberiň diýdi, sakgallary syryň diýip aýtdy, nauzubilla. Pygamber sallam diýdi, meniň Rabbym Allah şeý diýip aýtdy ki, siz murtlary gysgaldyň, murtlary kiçeldiň, Murtlary düýbünden aýryň, emma sakgallary, sakgallary Pygamberimiz diýipdir, göberiň diýipdir. Wa'furulluha, waqsu aş-şawarib. Murtlary gysgaltmaklyk gelýär. Wa'fu aş-şawarib. Murtlary düýbünden aýyrmaklyk gelýär. Murtuň nägadar bolmaly? Şujagaz hatjagaz bar-a. Şunda etegi inmeli-dä. Gaşyňda nolukam bolmaly-dä. Gapdalragyna bir zat bolup sallasaň, oň müşkili ýok. Ýöne şiň murtuň özi etek sallanmaly-dä. Sakgallary göberiň diýip pygamberem, murtlary gysgaldyň diýip. Baba, Allanyň, Allah Taalanyň erkek adama beren owadanlygy da şi. Sen şu wagt gözle, tamam erkekleri gözle. Erkek zatlary. Horazy gözle. Ýanyna mäkiýany gözle. Ýetim gyz ýalak bolupdy-da. Zady gelşen ha horazyň ýanyna. Ol bäki bolup bir zady gelişýän ýalak. Goçy gözle, goçy. Öý bir ulakan şah bilen. Şoň şahyny aýyrsaň näme bolar? Şo goçy kelällerine edafa gelişik ýok da şonda. Tawusy gözle ýaýrap başyna gaý. Erkegi şoň şo. Orkasyny gözle. Iti gözle, iti köpek, köpek gözle, ganjygy gözle. Haýsy biri owadan şoň? Eşek bagyşlan bilen şu eşegiň şu eşekligi bilen erkegini gözle, orkasyny gözle. Öküzi gözle, sygry gözle. Siňegi gözle, baş siňek bar siňek. Siňegiň erkegi owadan. Ha, başga näme bar? Ýolbarsy gözle, şir, o bir. Öz aňyrdan gelýärkä on däne şir ýaly. Ýany orkasyny gözle, erkegini gözle. Allah her zadyň musulman dogan erkegini odan ýaratdy. Zulum dämi ahymynda şey. Gelip şu Allah'nyň beren suratyny, Resulullah'nyň beren syratyny gelip şunu günde gün aşalan aşgalan ogymaly. Osamda aý falany safa beripdirsiň ha. Çün şebet endişeýi kowmy harap fikri üýtgewli. Gaýry halys gerdet bedesse simena. Na halysy nireden gelipdir şu baba şu Eýranyň özünde o sakgal barmyş. Muna şi Mehmet Reza Şa bar Reza Şa. Şoň zamandan öňçe şoň zamanyň awaýylynda Iranda sakgally sakgally adamlar barmyş. O şo zalym iňlisiň ferhenginden müteessir bolup, şi gelip Iranda ýörden zady şi. Sakgal ýogsa erkek adamyň zynaty, owadanlygy, Hedaýa, jildi do, sefeýi diwisti sesinde bardy gözde. Ünärikem dogruja metin näde gylla? Metni Hedaýa, Hanefi mezhebiň muteber kitaby. Sakgal niýe bir tutum bolmaly? Käsi gözüňe döneýinde bar, şeýt diýýär, bir tutum diýýär. Şuňa enmile diýdi. Muňa asabyg diýdi. Gabza, gabza, bir gabza diýýär. Gabza-i şemşir. Bir tutum bolmaly. Erkek adamyň owadanlygy, sakgally adam aňyrdan gelýärkä, motor bilen gelýärkä görýäň, öý, çaşyp gelýär, on adam ýagyp gelýär aňyrdan. Erkek adamyň musulman dogança owadanlygy. Otam şo taýdan bar-a. Şu sakgalyň hökmünde biz ýerine ýetirmeli, eý, zalym dämi ahym biz. Biz nagadar zalym. Eneň ölende, ataň ölende halka at dakdyrmajak bolup, enesi ölüpdir, sakgal goýmaýar diýdirmejek bolup sakgal goýýas. Göz üçin edip durus, şirke be Huda. Allanyň hökmüniň mukabylynda, sünnet Resulullahyň hökmüniň mukabylynda halk bir zat diýýär diýip, ony günde-günaşa aşgalana goýmaly. Halk bir zat diýýär diýip sakgal goýmaly, halk bir zat diýýär diýip sakgal syrmaly. Hany la ilahe illallahmy biziň? Şuň hemme derde bela nirden gelipdir? Biz la ilahe illallahny dogry düşünipsiz musulman dogan. Arada pompedine bardym. Akylan pompedine. Bir maşyn geldi, model bala, ýaňky şassi boletlerden. Bir näçe bir heli erkekdi içinde. Motora bizden goýup dun, çak-çaklap bir-birine işaret edip gülmän durdular. On biri kenaýatan, en-nezafete minel iman. Näme işaret etdi? Sakgal işaret etdi. Ýani sakgal goýmaklyk nezafete ters. O zaman bizden goýakam dolanyp ýanyna bardym. Salamlaşyp zat et, men ruras aýtdym, bagşla diýdim. Seň şu en-nezafete minel iman diýeniň özünden ýetişi diýdim. Sakgal kimden gelipdir diýdim. Atam Molla Kadyrdan ýetenak. Ýa kakam Amandan ýetenak. Kimden ýetipdir? Resulullahdan ýetipdir. Ondan sonra diýdim. Hiç kellendäki näme diýdim. Saçy bar, tüwelemeden şah düşüpdir. Taş dämiş diýdim. Gyllaşy başa bir aday däş diýdim. Bu näme bolsam diýdim. Sen eger kelläňi 7 günden bir ýuwýanmasaň, 3 günden bir ýuwýanmasaň, biz güne 5 wagt zähretde şuň daş töweregini ýuwup, aralap, şuny temizlenip duran zat. Nezafet şeýtan nagadyr kepleri owdallapdyr. En-nezafete minel iman. Nezafat diýdigi Resulullahdan aňyrdan nezif, mehriban adam ýok. Nezafat şoň bilen tanypdyr musulman dogan. Onuň gaty ýalňyş. Ondan dogry musulman dogan biraz oýlan. Türkmençilikde sen eşitýändirsiň, şu bir wagt nika gyýmaly bolsa, bir sakgally adam gerek diýýär-de. Näme üçin? Şaýat bolmaly. Ondan soňra sen eşitýärsiň ahy. Wagty nika gyýmaly bolanda, ara şaýat gerek bolýar. Kimiň yzynda adamda? Sakgally adamyň yzynda. O näme diýip şu? Musulman dogan, sen utandyrjak bolup aýdama aga. Sakgalsyz adam şaýatçylyga ýaramaýar. O şunuň ýüzi gözüň nury ahy hemşi. Ýa kem sen şu bir adam sakgal goýsun bir mutdat. Enesi ölsün diýip goýsun, atasy ölüpdir diýip goýsun, haýsy bir zatdan üçin goýan bolsun şu. Şol gelipdi inäle kem 40 gün bir zatdan soňra şu göz üçin goýan sakgalyny aýranda şoň ýüz gözünden bir zat göçýär şu. Näme göçüpdir? Nur göçüpdir. Şon hadisde gelýär, Subhane men zeyyene rijale bil luha. Pak ol bir Allahy ki Erkek adamlary ulakan sakgally bilen zinet berdi. Erkek adamyň zineti. Sen wagty öz zinetiňi aýyrýarsyň, seň ýüzüňden bir nur göçýär. Pygamber aleyhisselam ýanyna biri geldi diýýär. Bir näsanjak awunjak döwünjek sakgal barmyş. Pygamber muny görüp ýyljardy diýýär. Keplemedi diýýär ýöne. O zaman bu adam pikir etdi diýýär ki, Pygamber men sakgalyma gülýär o. Gidip şo näşäni gyly ýol bolup gelipdir. Ertir bir wagt gelende Pygamber diýdi, bu eden işiň näme? Nädip beýtdiň muny? Ony ýa Resulallah, sen düýn güldüň-de. Ol aýtdy diýen, men-ä şol seň sakgalyň göremde bir näsanjak gyl, şyň düýbünden perişdeleriňiz asylyşyp ýatyr, haýsy bir edafa gyl ýokmuş-da tutmana. Men şol perişdeleri görüp gyldym, görüp diýip, güldüm diýdi. Sen nädip muny aýyrýarsyň? Her gaýsynyň düýbünde musulman dogan näme bar? Perişde bar. Otam şu taýdan erkek adama beren awdan, berlen awdallyk şi. Emma müteessifane bu günki gün azbeski biziň aramyzda günäkärçilik köpeligini aga günä edip gezipýär. Iftihar etýär. Emma sogap edip beren adam bu tarapdan utanypdy, sogap edip beren adamy näme etýärler? Hudaý Hudaý saklasyn utandyrýarlar. Günä diýerler üç forma bolýar musulmanlaryň özi. Biz özümiz aňlaýly. Onuň munuň berekella berende hoş bolma. Allah Resul saňa berekella bersin. Perişdeler de saňa haýyr doga etsinler. Bir günä bolýar, ol hiç wagtda sadyr bolmaýar. Kimlerden? Perişdeler bar, hiç wagtda günä etmeýärler. Pygamberler hiç wagtda bilip durup günä etmeýärler. Ehtimal bar hata ijtihadi bolsun. Pygamberler de hiç wagtda günä etmeýär. We perişdeler de hiç wagtda günä etmeýärler. Ikilenji bir sürü günä bolýar. Hemişe günä edip gezip. We şu günä de esrary bar. Hiç wagtda terk etmek ýadynda ýok. Bu kimiň sypaty? Bu şeýtanyň sypaty diýýär. Emma adam zadyň sypaty näce bolmaly? Beni adamyň sypaty şi, günä edende çalamjak edýände şony toba edip, öwürläp etjekkä diýip niýet etmeklik musulman dogan. Otam şo taýdan mana hem şi sakgal bolsun, teleke film gözleme bolsun, çeşm çyrany bolsun, onuň munuň namysy bilen maňa habarlaşmaklyk bolsun, heleý erkek bilen, erkek heleý bilen. We şu günäden hiç wagtda el çekmek Ýüreginde ýok. Günä edende şu günäsi bilen hoş. Ýene etjekdim, başagaý sataşjakdan, başagaý gazyjakdan şu ulamalar diýipdir, şu şeýtanyň ýoly musulman dogan. We şu Allanyň nardalygy. Pygamberimiz aýtýar, "Ve la terkebul ma'siye." Günä etme. Fe inna sahatullah. Allanyň nardalygy şu diýýär musulman dogan. Emma eger şu şeýle bolmasa näme? Äjip bir dil. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Dilinde toba. Ýa Alla bagyşla ol. Ýa Alla bagyşla ol. Elinde tesbih. Dil pöraz şowky guna ýürekde duruşy bilen muhabbeti guna bar. Ajip şahyr aýtýar o-da, Tobe ber leb, sebhe ber kef, dil peraz dil pöraz şowky guna, ma'siýet ra hande mi aýat istigfar ma. Estagfirullah diýmäň nirde? Eliňe tesbih almaň nirde? Äf-äşgär pygamberiň sakgalyny günde-günaşa aşgalana guýup, hyýabanda iftihar edip, O sakgal goýýanda at dakyp, hiç bir haýa etmän, şerm etmän şu form gezmeklik, musulman dogan, şi gaty bir günäkärçilik. Ondan soňra-da hadysda gelýär. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, dört nefar bar, şular ertir bilen Allanyň gahar-gazabyna girýärler, agşam hem bolanda Allah şolardan narazy diýýär. Kim ola? Awwalkysy, ol bir erkekler iki, özlerini zenanlara meňzetýärler. Sakgalyň, murtuň aýyrmaklyk kime meňzeş bolmak? Erkege meňzeýärmi ýa heleýe meňzeýärmi? Sen görýärsiň, heleýiň birazjyk şahny biraz çykanda, murt bir zat çykanda aýyrsana, men nädip ýarsyň men erkege meňzeş bolup? Derrew diýilýän kepde şeýle dälmi? Özüňe bassa görde sen şuny. O bir gaty musulman dogan ýalyň şahyn. Erkekler iki heleýlere meňzeş bolýarlar. We zenanlar iki erkeklere meňzeş bolýarlar. Zenanlar näme erkege meňzeş bolýar? Julbar geýýär. Ýüzüni kökedip gezýär. Meleý amda eý erkek adam ýa salamlaşyp zat edip, heleýiň erkege meňzeş bolmaklygy we erkegiň heleýe meňzeş bolmaklygy. Ertir bilen Allah şundan gahar gazabynda, agşam hem Allah şundan narazy, razy bolmaýar diýýär. We üçünjisi näme? Ol bir ynsany ki, pes fitret ki heýwana barsa, heýwana ýakynlasa, ol bir pes fitret ynsany ki, labata barsa diýýär. Ertir Allah taala şundan narazy, We agşamda-da Allah taşlardan razy bolmaýan, hemişe Allah taşlar adamdan narazy. Otam gaty Allahdan gorkmaly. Şu günäni doly edip gezmeli, edip gezmeli. Biziň sada ýol masalýana Tagan Seýit ýaňky Hoja Nyýaz dädem bar, Hoja Nyýaz dädem. Dünýeden gaýtdy, Allah rahmet etsin menden. O bir gün oglanlaryň birine aýdypdyr, Ogul, sen 40 ýaşadyň indi. Ulakan adam bolupdyrsyň. We sen sakgal goýmarlamyň? We sen bu bolup ýörşüň asly gelşikli-le. Oglanlaryň-da biri diýipdir, däde diýipdir, aý, ir ahym. O heniz Mekgä gideris. Heniz bir 1001 däne bahana keşip wagt getirildi. Heniz bizden irdir. Hoja Nyýaz dädemde näme kefi jort kesik adamdy-da. Onda ogul diýipdir. Sen sakgal goýmasaň, laga murt goý, erkek adamlara sen meňze diýipdir-de. Sen sakgal goýulmaýaň, laga sen murt goý diýipdir. Sen bir erkek adam meňzeş bolar ýaly. Biz utanam nagaş bolup ýörşümizde. Bir zat diýende näme diýýär? Palana hun gaty aýtýar. Gaty aýtmak däl, jan dogan. Sen başa şah barýarsyň. Beter gaty ýalňyş barýarsyň musulman dogan. Bu betbagtyň hemmesi nirden gelýär bilýäňmi? Şu la ilaha illallah Muhammedur Resulullah düşünmäpdir. Allanyň ybadaty diýýärler näme? O da näle eken? Tefsir Marful Kuran Jeldi ýek sefeý sezi şes çar ses şes penji ne diýýär? Ybadat diýýärler näme? Wagty ki men aýtýan la ilaha illallah Allahdan başga men laýygy ybadat ýok diýip aýtýan, Ybadaty biz düşünmäpdiris. Ybadat diýerler, ybadat ineski tamamy niruýy hudra serfi itaate kamil ez Perwerdigar kunid. Be bar nezer giriften azamet we ters ez Huda, ez nafermani ihtiraz namaýt. Ybadat diýerler şi, ki sen Allanyň itaatynda bolmaly. Allanyň aýdanynda bolmaly. Wagty ki Kuranda gelýär, ýa eýýuhan nasu ubudullah, eý adamlar Allany ybadat ediň diýip aýtýar diýýär. Otam şu diýýär, eger Tarap hesap kafirler bolsa diýýär. Onda halkperestlikden el çekiň, butperestlikden el çekiň diýip aýtdyk diýýär. Towhide intihap ediň. Eger tarap bela nisbet munafyklyk bolsa diýýär. Dili bilen Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah diýip, musulmanlaryň arasynda ýaşap gezip diýýär. Olara U'budullah, Allahny ybadat etmek diýmek näme manasy bar diýýär. Ýagny sen nifakdan, munafyklykdan el çek. Göz üçin ýaşamakdan el çek, özüňde yhlas döret diýip aýtdyk diýýär. Eger şu bir musulman bar, günä edip gezip diýýär. Oňa U'budullah, Allahny ybadat et diýmek näme diýýär? Näme manasy? Günäden el çek, Allanyň aýdanyna görä bol diýip aýtdyk diýýär. Otam şo taýdan bar musulman dogan. La ilahe illallah, Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýip dilimiz bilen aýdypdyrys. Biz geleýli, hemme zadymyzda Allaň ybadaty bolsun. Eger Allanyň ybadaty bolmasa näme bolýar? Allanyň ybadatyndan bolmasak, biz şeýtanyň ybadatyna girýäs. Ine kim tefsir Mariful Kuran, Mufti Şebi rahmetullahi aleý Tefsir diýen Sure Ýasiniň aýy şesiyek Allah Taala şu taýda Elem ahad ileýkum ýa beni Adem Eý adamzadyň oglanlary meger men size söz etmedimmi diýe. Näme sözi ýa Allah? La ta'budu şeýtan, şeýtan ybadat etmeli. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Şeýtanyň ybadaty diýerleri Allanyň haýsy bir hökmüni belkul kenara goýup, nefsiňe taby bolup, ile taby bolup, halka taby bolmaklyk, şuňa diýerler şeýtanyň ybadaty. Iki däne mesal bolupdyr. Bir adam diýipdir, hemişe puluň yzynda. Halaly gözenek, haramy gözenek, dersedi gözenek, wamy gözenek, sagyny gözenek, alybilse Allasyny görenek. Maňa hadysda Pygamberimiz at diýipdir, Abdud derahim, derhemleň bendesi şi, Allanyň bendesi. Dil aýtýar, la ilahe illallah, men Alladan başga laýyk ybadat bilemok. Emma bolup berşi kime bende bolupdyr? Pula bende bolugly, dolara bende bolugly, ýoroga bende bolugly, tümene bende bolugly. Wagtyky bir adam diýýär, hemişe öz aýalynyň ýanynda. Aýalyň göwnüni görjek bolup başyna goý, aýalyň göwni görünýän zat ki. Emma şerigatyň tersine, şu näme diýse alybilse, şu näme diýse şuň ýerine boljak bolup başyna goý. Şuň aýdanyna görä boljak bolup başyna goý. Näme diýse şuň etjek bolup başyna goý. Oňa näme diýýär? Abduz zawje. Aýalyň men nesip etýärler diýýär. Otam şo taýda musulman dogan şu kelemäni düşüneýli. La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ýöne men diňe Allanyň ybadatynda bolmaly. Näme diýdigi? Men fakat Allanyň itaatynda bolmaly diýip aýtdyk. Otam şo taýdan şu sünneti öz zendigimiz jary edeýli. Başarmaýan zatlaryna doga edeýli. Edip duran adama Allah kuwwat bereýli. Gaýrat et diýip aýdaýly. Näce inşallah taala. Allah taala hemmämize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.